Näme işleýär? Men maşina. Çaltmın. Doğru. Sen şep taşlatıp verecek mi beni? Şu wagt taşlanýan kaň şükretçigim. Bar taksutdanym maşinamyň gaýdaýyňa. Çal bol. Orgay. Düşünmedim. Soň düşünersiň. Taňa da jaň etkenini jaň alaypan gatdy gorma. Özüň ogulýansyň. Steinin naharlaram füýçi diye bu näme ýyl? Yekeceğim karış. Salam. Salam. Aradan 6 ay geçti. Ne canlarıma ne de SMS'lerime cevap veriyor. Bu ne etdiniz oğlu? Siz kim bolýaňyz? Doğan bolýan. Doğanı. Meni näme ýaman gördüňiz? Çoğun näme üçin alyp gaýtdyňyz? Men hiç näme düşünmedim. Men saňa düşündireýin çigim. Sen gowsuma adisa düşündirme. Dur Doğan, ne bittiniz oldu? Şuş, otur da. Digin. Sen ters düşündün. Dinle. Ben sana düşündüreyim. Ben cigimin iki sagan çağası var. Özüm aragöz ayalı var. Sen cigim ters düşünme. Ol seni ağırlattır. Ben düşünýän sizin sevgiyim. Ýöne ol yalan sevgidir. Hiç wagt sen düşünmäse işte. Bir benden ojaly kılmasın. Senem ömrüm kul bolmasın dedim jigim. Şoň üçin ben şu taýdan alyp gaýtdym. Wagty gelende düşünýärsiň diýip gaýtdyma. Ana şodur jigim. Meni bagyşla, göwüňe degen bolsa, senden jigim bagyşla. Wagtyň bolsun jigim. Yok. Gaýtam siz men bağışlar. Men size ýalňyş şu. Ağırlığın baktın açık bolsun jigim. Sağ ol.